Owganystanyň paýtagty Kabulda protestçiler fewral aýynda ogurlanan 31 etnik hazarany boşatmagy talap edip geçirýän aksiýasyny dowam etdirip, yüzlerçe ýel şaryny asmana uçurdular. Şol bir wagtda parlamentiň agzalary hökümetiň şol adamlaryň ýakyn günlerde boşadyljagyny wada berenligini aýtdylar. Adamlaryň ogurlanmagyna degişli takyk detallar henizem anyk däl. Olar ýurdun gün ortasynda 2 awtobusdan näbelli adamlar tarapyndan ogurlanypdy. Şonda beýleki ýolagçylar goý berilipdi. Duşenbede Täjigistanyň Ylymlar akademiýasynyň esaslandyrylmagynyň ýyl dönümi bellenýär. Ylymlar akademiýasy 1951-nji ýylda döredilipdi. Täjik alymlary paxty önümçiliginden başlap sürüjüsiz uçarlary çenli ösen tehnologiýalar barada habar berdiler. Akademiýanyň häzirki ýolbaşçysy Täjigistanyň ilkinji seismologiki kartasynyň ýaňy ýakynda döredilenligini habar berdi. Tbilisi'nin Milli Kitapxanasynda gürji diliniň güni bellenip, bu dilde çap bolan ilkinji kitaplaryň sergisi açyldy. Bu sene 1978-nji ýylda Sowet ýolbaşçylarynyň gürjileri öz dilini resmi dil hökmünde ulanmakdan mahrum etmek boýunça synanşygyna garşy geçirilen protestleriň ýyl dönüminde bellenýär. Pakistanyň Peşawar şäherinde syýasy partiýalar yerli saýlawlara taýýarlyk görýärler. Hiber Pakhtunkhwa welaýaty demokratik ýoldan saýlanan milli hökümetiň gol astynda ilkinji gezek yerli saýlawlary geçirýär. Ozalky yerli saýlawlar Islamabadyň häkimiýeti astynda geçirilipdi. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.